Ubeýdete ibnel Jarrah razyýallahu anh, Allah Tagala şu oturanlaryň tarapyndan we soňra-da diňlejekleň tarapyndan Hazreti Abu Ubeýdäň ruhuny şat etsin. Hudaý Tagala mahşer meýdanynda mähebbet bilen bä bil adammyşdyk diýip gollaşmak hemmämize nesip etsin. Hazreti Abu Ubeýdäni kim musulman edýär? Abu Ubeýde ir musulman bolupdyr. O ir äwwelki on bäş-ýigrimi neferliň içinde. Ir täze musulman bolanlardan. Yslam dini kökleriniň biri. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň oglanlykda ýoldaşy Ýaşlykda ýoldaşy, pygamberlik berlenden ýoldaşy, Mekge-i Mükerremeden Medine-i Münewweräge gitýänçä ýoldaşy we mübärek ahyr demine çenli ýoldaşy we şu mahalla mübärek ýatan ýerinde enemiz Hezreti Aýşaň otagynda bileje ýatan ýoldaşy Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh şonuň elinden musulman bolýar. Eý jemaatlar! Kän sahabalary deslaplykda Abu Bekr Siddik musulman etýär. Jennet bilen buşlanan sahabalary Abu Bekr Siddik musulman etýär. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas Abu Bekr Siddik musulman etýär. Abdurrahman ibn Awf jennet bilen buşlanan Hazreti Abu Bekr Siddik musulman etýär. Hazreti Zubeýr jennet bilen buşlanan Ebu Bekr Siddik musulman etýär. Talhat ibn Ubeýdullah Ebu Bekr Siddik musulman etýär. Asmanda Zünnureýn, ýerde-de Zünnureýn Hazreti Osman Ebu Bekr Siddik musulman etýär. Hazreti Ebu Bekr Siddik Ebu Ubeýdany musulman etýär. Ýuwaşlykdan çemarap ýanlaryna baryp musulman etýänmiş. Dine çagyrýanmyş. Ýüreklerindäki gara ýel aýrylmagyna sebep bolýanmyş. Ýürekleri nur, ynsanlaň ýürekleri nurly bolmaga sebep bolýanmyş. Adamlaň kalbyndan millik tekepbirlik aýrylmagyna sebep bolýanmyş. Adamlaň ýüregi sapaly bolmagyna sebep bolýanmyş. Adamlar Hudaýyň yşkyna, yşkly meýdanyna girmegine sebep bolýanmyş. Osman Zünnureýn bir ynsan eke perişdeler ondan haýa etýänmişdik. Beýle bir haýaly adammişdik. Abu Bekr Siddik şony musulman etdi. Türkmen aýdýar, Abraý aljak bolsaň, artyk işle diýýär. Bular kän artyk işläpdir jemaatlar. Bu şu günki gürrüňde Hazreti Abu Ubeýde ony-da Abu Bekr Siddik musulman etýär. Eý jemaatlar, eý hajy dädeler, eý jawan dostlar, Kän gürrüňler, manalar aýdylyp du. Soňralarda-da diňläň, howlukmanjyk ýekeje özüňiz otyrkaňyz. Şu gürrüňi belläp goý, ine şi. Gönenen adamdyr. Ölenden soň sogaby ölmesin. Kösenen adamdyr. Ölenden soň-da günäsi ölenakda. Gaýta aýdaýyn. Gönenen adamdyr. Özi ölýä gitýä, häzir-de sogap yzyndan baryp dur-da. Kän adamlara gowulyk öwredip gidipdir. Kän adamlara gowulyk öwredip gidipdir. Kän adamlara gowulyk öwredip gidipdir. Özi ölýä gitýä, yzyndakiler şo gowulygy edip dur. Oň yzyndan sogap baryp dur. Bu ne beýle gönenen adam bolýa be? Özi ölýä gitýä. Häzir-de sogaby ölenak. Ýogsa öldüň, özüň etýän işiň defternamaň baglanýar-da, onda-da bir niçe adamlar bar, özi ölýä gitýä. Sogaby ölenak, häzir-de sogaby zol yzyndan baryp dur. Kän gowy adam, kän adamlary adamlary gowulyga çekipdir. Kän adamlar kalplary salym bolmaga sebep bolupdyr. Ýürekleri nurly bolmagy sebep bolupdyr. Kän adamlaň ynsan bolmagyna sebep bolupdyr. Hudaý tanymaga sebep bolupdyr. Wah sadaja aýtsana, özüni tanymagyna sebep bolupdyr. Özüni tanan Hudaýyny tanar. Emma kösenen adamdyr. Özi öldi gitdi. Günäsi häzir dölenakda. Günä yzyndan häzir-de ýagyp dur-da. Kän adamlary bidereklik öwretip gidipdir. Kän adamlary bidereklik öwredip gidipdir. Kän adamlary günä öwredip gidipdir. Günäleň ýoluny öwredip gidipdir. Bir zenana bir gelin ýa gyz oglan ýa ulukan garry heleý kän gelin gyzlara günäň ýoluny öwredipdir. Özi ölýär gitýär. Öldi çüýrüdi. Gabryna häzir-de zol günä ýagyp durda. Allahy Züljelal şu mahal Ebu Bekr Siddigiň gürrüňini aýdyp dur. Ebu Bekr Siddigiň hormatyna sizi şu äfetden içerliňiz bilen dostlaryňyz bilen mahfuz etsin. Amin ýa Erhamer Rahimin. Nagadar adam ölenden soňda yzyndan zol günä baryp dursa, eý nagat agyr zat bi. Başga gürrüň näme diýip aýtmaly bi gije. Zol şuny tekrar edibermeli.